Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tartibimizde täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hadarın kenaryna zähmet ruhsatyna bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu ýerde ministrler kabinetiniň göçmen meclisini geçirdi. Onun milli iqtisadiyetimiziň puwdoktoryny şuýlyň 7 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerini we ýurdumyzy mundan beýlegem durmuş iqtisadyny ösürmeň möhüm meselelerini garaldy. Salam, hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz şu ministrler kabinetiniň göçmen meclisini geçirýäs. Meclisde şu ýylyň 7 aýyna ýurdumyzda alınıp barılan işleriň jemlerini jemler. Şeýle hem käbir meselelere sereder. Döwlet başdanymyz meclisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelmuradow söz berdi. Vice-premier 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna gazanylan makro ykdysady görkezler barada hasabat berdi. 7 aýyň zemleri boýunça toplumlaryň çäreleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde jemi içerki önümiň durnukly ösüş depkini üpçün edildi. Hasabat döwründe geçen ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilenine jemi öndürilen önüm 11,5 götürüm artdy. Ykdysadyetiň ähli puwdoklarynda oňy netijeler gazanyldy. 2021-nji ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilenine şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna bölek satuw haryt dolanşygy 10,4 götürüm artdy. Özara bähbetli halkara hyzmatdaşlyk görelgelerini esaslanýan daşary ykdysady strategiýaň durmuşa geçirilmegi netijesinde geçen ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilenine eksportyň we importyň artmagynyň hasabyna daşary sowda dolanşygynyň mösüri 39 götürüm ýokarlandy. 7 aýyň zemleri boýunça döwlet budjetiniň girdizi bölegi 103,6 götürüm we çykdyzy bölegi 97,4 götürüm ýerine ýetirildi. Döwlet budjetiniň feristeleriniň 81,5 götürümi durmuş ulgamyny maýyleşdirmäge gönükdirildi. Ýurdumyzyň ýeri we orta karhanalaryny ortasy aýlyk rahmet gatlary geçen ýylyň degişi döwrüne görä 10,4 götürüm ýokarlandy. Aýlyk rahmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary dol maýyleşdirildi. Malileşdirmegiň ähli seçmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýy goýumlarynyň mösüri 13,4 milliard manada deň boldy. Ýylyň başyndan bäri owa milli maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyz boýunça durmuş maksatly desgalan, ýaşaýyş saýlarynyň, suw we lagym arasyndaky desgalan hemde inženerçilik ulgamlarynyň gurulşygy dowam etdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzyň ykdysady, maliýe, bank toplumynyň ykdysadyetimiziň öňde barjy ulgamlarynyň biri bolup durýanlygyny belledi. Şoň bilen baglanykda bu ulgamlarda sanly tehnologiýalar we innovasiýalar ornaşdyrmak hemde ösdürmek boýunça ýokary netijeler gazanmagyň zerurdygyny nykdady. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna ministrlik tarapyndan alınıp barılan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwrüne garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň daşary syýasy oruny ýygyderli durmuşa geçirmek, döwlet başdanymyzyň öňde goýan wezipelerini we beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça maksada laýyk işler amala aşyryldy. Fevit we halkara derejesinde netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglylykda ýokary derejedäki saparlara, gelişiklere we duşuklary aýratyn ähmiýet berilýär. Şoň bilen baglylykda aprel aýynda Türkmenistana Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň döwlet saparynyň hemde Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň iş saparynyň bolanlygy bellenildi. Hasabat döwründe döwlet başdanymyz Russiýa Federatsiýasyna we Iran Islam Respublikasyna resmi saparlary hemde Özbegistan Respublikasyna döwlet saparyny amala aşyrdy. 29 iýuny paýtagtymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmeginde 6-njy Hadar sammitiniň geçirilmegi möhüm waka boldy. Hasabat döwründe hormatly prezidentimiziň bir näçe ýurtlaryň ýolbaşçylary bilen telefon arkaly söhbetdeşikler geçirildi. Şeýlede şu ýylyň 7-nji iýunyny Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň vice başlyklaryna bir agzdan saýlananlygy bellenildi. Bu özi ýedi watanymyzyň dünýä giňişligindäki awraýynyň barha artýanlygynyň aýdyň suwutnamasyna öwrildi. Daşary syýasat edaralarynyň ugru boýunça iki taraply geňeşmeler hem ýygyderli geçirilýär. Hasabat döwrüne daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şol sanly bilelikdäki hökümet idara toparlarynyň hemde beýleki degişli düzümleriň çäklerini özara bähbetli sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça duşuklar we gepleşikler geçirildi. Şeýlede ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri 15-nji 16-njy awgustda Abada milli syýasatçylyk dowlagyny deňde çykalgat bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahata görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi.
Şoň bilen baglanykda vice-premier Daşary işler ministri Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna Türkmenistanyň başlangyjy boýunça çağırylýan forumyň maksatnamaty barada habar berdi. Maslagada 39 ýurda hemde 34 halkara guramasyna wekilçilik edýän wekiller gatnaşar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, bir tarap Türkmenistanyň 2022-2028-nji ýyllar üçin daşary syýasy ogrunyň konsepsiýasyny durmuşa geçirmek boýunça işleri ýygyderli dowam etmek wajypdygyny aýtdy. Şoň bilen baglanykda döwlet başdanmady vice-premieri Daşary işler ministrliginiň ýol başçysyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Abdurrahmanow gödäwçilik edýän pudoklaryna süýüň ýanwar-iýul aýlaryna alınıp barılan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Bellenilýär Türkmenneft döwlet konserniň hususy çykaran neftiniň meýilnamasy 100,7 götürüm berja edildi. Neft we gaz kondensaty bilen üpçün etmek meýilnamasy 111,2 götürüm ýerine ýetirildi. Nefti gaýtadan işlemek meýilnamasy 110,2 götürüm. Benzinleri öndürmek meýilnamasy 117,4 götürüm. Dizel ýangyjyny öndürmek meýilnamasy 112,2 götürüm. Polipropilen öndürmek meýilnamasy 125,6 götürüm. Salgy ýaglaryny öndürmek meýilnamasy 115,2 götürüm. Suwuklandyrylan gazy öndürmek meýilnamasy 115 götürüm ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe tebigy we ordaş gaz çykarmagyň meýilnamasy 113,6 götürüm. Mawy ýangyjy eksport etmek meýilnamasy 123,6 götürüm berja edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, neft-gaz toplumynyň işini mundan beýlägim kämilleşdirmek boýunça toplumyň öňünde durýan esasy wezifelere ünsekdi. Döwlet başdanmady milli ykdysadyýetimiziň biniýatlyk puwdagy bolan ýalňyz energetika toplumynyň işini täzeçil tehnologiýalaryň, sanly ulgamyň işiň ornaşdyrylmagynyň zerurdygyna ünsek bu wagtda degişli düzümleriň faazlaşykly işini üpçün etmek boýunça vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Pürçekow şu ýylyň 7 aýyna guruluşyk senagat we elektrik energetika toplumlary, Türkmen Hime döwlet konserni, awtomobil ýollarynyň guruluşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi hemde Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Hasabat döwründe guruluşyk senagat toplumyna öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 152,5 götürüm berja edildi. Guruluşyk we binagarlyk ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasyna 114,7 götürüm amal edildi. Senagat we guruluşyk öňümçiligi ministrligi öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasyny 167,7 götürüm ýerine ýetirdi. Energetika ministrligi boýunça ýylyň başyndan bäri öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasyny 128,4 götürüm berja edildi. Elektrik energiýasyny öndürmegiň ösüş tepkini 112,8 götürme. Daşary ýurtlara iýerilen elektrik energiýasynyň ösüş tepkini bolsa 141,3 götürme barabar boldy. Türkmen Hime döwlet konserni tarapyndan hasabat döwründe önüm öndürmegiň we hyzmatlary ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 181,1 götürüm ýerine ýetirildi. Awtomobil ýollarynyň guruluşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasyna 100,9 götürüm amal edildi. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň hemde hyzmatlaryň meýilnamasy 120,3 götürüm berja edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasaryna gödäwçilik edýän toplumyň düzümleriniň işini ýygyderli kämilleşdirmek, olaň öňümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak meseleleriniň gödäwçilikde saklanylmalygyny belledi we bu wagtda vice-premieri tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Ýazmyradow gödäwçilik edýän puwdaklaryna şu ýylyň 7 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri hemde owa hojalyk işleriniň geçirilişi barada hasabat berdi. Owa senagat toplum boýunça öňümçiligiň ösüşi geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 108,1 götürme barabar boldy. Şunu owa hojalyk we daşky urşagy goramak ministrligi boýunça bu görkezji 108,5 götürme. Suw hojalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104,1 götürme. Türkmenatlar döwlet birleşigi boýunça bolsa 103,3 götürme deň boldy. Ähli puwdaklaryň düzümler tarapyndan maýy goýumlaryny özleşdirmek boýunça meýilnama 161,4 götürüm ýerine ýetirildi. Her wagtda welaýatlarda mövsümleýin owa hojalyk işleri dowam edýär. Güýzlük buğday ekisine hemde öňümüzdäki paýta ýygyn mövsümine toplumlaryň taýýarlyk görülýär. Ekrançylyk meýdanlaryny suw bilen üpçün etmek boýunça degişli çäreler görülýär. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, vice-premieri owa hojalyk kärhanalarynyň öňümçilik kuwatyny doly peýdalanmagy üpçün etmek işlerini dowam etdirmegi, olaryň netijeligini ýokarlandyrmagy tapşyrdy.
Hormatly prezidentimiz bol hadal alman görewi bolan öňümizdäki owa hojalyk möhümlerine iskin taýýarlyk görmek wajypdygyny belläp, owa synagy toplumna öňdobarjy tehnologiýalary, suw taşyýtlaýjy usullary giňden öwrenişdirmek boýunça degişli çäreler görmek möhümdigine ünsekdi. Sonra Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew gödөгçilik edýän sewda we dokma pudoklaryny, telekeçilik ulgamyny şu ýylyň 7 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar Ministerligi boýunça sewda dolanşygynyň ötüş depkini geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine 103,5 götürme barabar boldy. Önürilen önümleriň ötüş depkini bolsa 107,9 götürme ýerine ýetirildi. Dokma Synagatı Ministerligi boýunça geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine nak ýüplügiň önürilişi 134,3 götürme, nak matalar 129,8 götürme. Tikin we trikotaj önümleri 114,7 götürme. Göň önümleri 107,7 götürme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça önüm önürmeň meýilnamasy 119,9 götürüm ýerine ýetirildi. Döwlet haryt çymal birjasy boýunça hasabat döwrüne 172 birja sewdalary geçirilip 21.092 şertnama hasap alındy. Sewda Senagat idarasy boýunça şu ýylyň 7 aýyna ýerine ýetirilen işleriň ötüş depkini 113,6 götürme barabar boldy. Hasabat döwrüne sergilen 10 mersi hemde maslahatlaryň 10çysy geçirildi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça owa hojalyk we adyk önümlerini öndürmeň ötüş depkini 167,9 götürme hemde senagat önümleriniň ötüş depkini 109,2 götürme deň boldy. Döwlet başdanmagy hasabat dinläp, degişli dömde täze önümçilikleri döretmegiň, olaryň kuwatlyklaryny artdyrmagyň hemde hususy telekeçiligiň işini höwetlendirmegiň zerurdygyny ünsekip, bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Sonra Ministerler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew gödөгçilik edýän pudoklaryny şu ýylyň 7 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri hemde deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulug ministerleriniň derejetindäki halkara maslahatyna görülen taýýarlyk barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bu toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ötüşi 112,7 götürme deň boldy. Avtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük daşamagyň meýilnamasy 111,2 götürüm. Ýük dolanşygy boýunça meýilnama bolsa 109,2 götürüm ýerine ýetirildi. Şu ýylyň ýanwar iýul aýlaryna Türkmen Demir ýolları Agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ötüşi 111,2 götürme. Türkmen Awtologlar Agentligi boýunça 133,5 götürme. Türkmen Howa ýolları Agentligi boýunça 120 götürme. Türkmen Deňiz Derýa ýolları Agentligi boýunça 113,7 götürme. Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça bolsa 107,5 götürme barabar boldy. Şeýle-de agentligiň ýol başçysy halkara maslahatyna görülen taýýarlyk barada hasabat berdi. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň ýolagçy parom terminalyna Birleşen Milletler Guramasynyň, Döwlet Gümrük Gullugynyň we Ulag we Kommunikasiýalar toplumynyň düzüm birlikleri, Türkmen Poçta Aragatnaşyk kampaniýasy, Türkmen Halkara Awtologly Daşaýjylarynyň Assosiasiýasy Hojalyk Jemgyýeti, Türkmenistanyň Ulug Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti, Türkmen Logistika Assosiasiýasy Jemgyýetçilik birleşiginiň deňiz sewda floty, ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti we beýlekler, ulug ulgamyna ýerine ýetirilen işler we ýetilen sepketler, ulug düzümleriniň kuwatlyklary, alınıp barylýan halkara hyzmatdaşlygy, ulug ulgamyna sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça taslamalary bilen tanıştyrar. Döwlet başdanmagy hasabat dinläp, ýurdumyzyň ulug ulgamynyň ähli düzümleriniň işini talaba laýyk alyp barmagyň, ýurdumyzyň ulug üstaşyr mümkinçiliklerini ýygyderli ýokarlandyrmagyň wajypdygyna ünsekdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Türkmen başga halkara deňiz portunyna hemde howa menziline we maslahatyň geçýän ýerine forma wasanan sergileri ýokary derejede guramagy tapşyrdy. Sonra Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Nepesow gödөгçilik edýän bilim, ilim, saglyk goraýyş we sport ulgamlaryny şu ýylyň 7 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Belenişi ali hasabat döwrüne talip we okuwçy ýaşar halkara ders internet bäsesklerinde üstünlükli çykyş edip medallar gazanýarlar. Ýylyň başyndan bäri ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine halkara internet olimpiadalary geçirildi. Şeýle-de garaşsyzlygyň merjen näneleri, ýylyň terbiýeçisi 2022, ýylyň muallimi 2022, talip gödeli 2022 bäseskler guruldy. Bilim işgärleri hüner derejesini ýokarlandyrdylar. Tomusky din zalş möhüminiň 3 tapgyryny 15.070 saga din zally. Döwlet başdanmagyň buýruklaryna laýyklykda ýokary we orta hüner okuw mekdeplerine giriş synaglary dowam etdirilýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi maslahat, ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bäsesiň ýeňjilerini fiýlaglamak dabarasy boldy. Ýurdumyzyň bejeriş öňüne alyş edaralaryna lukmançylygyň ugrulary boýunça meýilnamalaryň işleri dowam etdirildi.
Döwlet başlarmynyň kararyna laýyklykda buýan köküni gaýtadan isleýän kärhanaň gurulşygyna girişildi. Türkmenbaş şäherindäki Köpegurly, Daşoğlu şäherindäki Köpegurly we onkologiýa hastahanalary dawralaşyldy. Hasabat döwründe türgenlerimiz dürli halkara sport ýarşlaryna gatnaşyp 87 medal gazandylar. Hormatly prezidentimiz Hasabat dinläp, vice-premierin gödökçilik edýän ulgamlaryny amala aşyrylýan işleriň wajypdygyny aýratyn ünsüçekdi. Toplumyň ähli puwdoklaryny alınıp barylýan işleriň döwrüň talabyna laýyk derejede gurulmagy babatda vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mämedowa gödökçilik edýän ulgamlaryny şu ýylyň 7 aýyna alınıp barylan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ýylyň şagary hemde milli bayramlar we medeni durmuş maksatly defgalaryň açylmagy münasibetli dürli medeni köpçüliklerin çäreler geçirildi. Bir näçe dörejilik bäsleşikleri eglan edildi. Hasabat döwründe teatrlara milli ýa-da akademiki hukuk derejesini bermegiň tertibi, muzeýlere milli hukuk derejesini bermegiň tertibi we şertleri, şeýle-de milli taryhy medeni mirasyň obýektlerini aýap saklamagyň, goramagyň, öwrenmegiň hemde olara siýasatçylar çekmegiň 2022-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 31 ýyllyk bayramy münasibetli dawaralary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk komiteti döredildi we şu neçenli 2 mejlisi geçirildi. Hasabat döwründe Medeniýet Ministrligi tarapyndan Türkmen keşdeçilik sungaty hemde Türkmenistanyň gadymiyeti, ilmi barlyklar we ýadgarlyklaryň rejelensi adly kitap taýýarlandy we türkmen, rus we ingliz dillerine neşr edildi. Köp taraplaryň we milli hödürnamalary UNESCO-nyň degişli sanawlaryna girizmek boýunça işler alınıp baryldy. Aşgabatda teatr festivali şeýle-de Mar welaýatyna medeniýet tepdeligi üstünlükli geçirildi. Medeniýet we sungat işgärleriniň hemde magtumaly Pragynyň şagyriyet güni münasibetli giň erimli bayramçylyk dawralary guruldy. Hormatly prezidentimiz Hasabat dinläp, medeniýet ulgamynyň edaralarynyň işini mundan beýle kämilleşdirmegiň zerurdygyny ünsüçekdi we bu babatda vice-premieri bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämedowa ýylyň başyndan bäri milli kanunçylygy hasam kämilleşdirmek boýunça alınıp barylan işler barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy arkadagy serdarymyda ýakynda Esenguly etrawyny arkadagyň nesilleri çağalar döwrüp din jalş merkeziniň açylmagy münasibetli etrawyň bagtyar çağalarynyň we tutuş ilatynyň adyndan hoşallyk sözlerini ýetirdi. Muňa özü Türkmenistanyň bagtyar çağalygyň ýurt hökmündäki derejesiniň ikrar edilýändiginiň ýüze çykmasydyr. Şeýle-de bellenilýän ýaly kabul edilen kanunçylyk namalaryny döwletimiziň içeri we daşary siýasatyny düşündirmek, milli däpler hemde halkymyzyň taryhy, medeni gymmatlyklaryny wagt etmek, ýaşary watançylyk ruhuny terbiýelemek boýunça işler alınıp barylýar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew ýurdumyzyň hukuk ulgamyny mundan beýle kämilleşdirmek maksady bilen alınıp barylýan işler barada maglumat berdi. Ýylyň başyndan bäri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji çağırylşynyň 3 mejlisi geçirildi. Olaň dowamyny bir näçe kanunlar araly maslahatlaşyldy we makullandy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdumyzyň welaýatlaryna iş saparlaryna bolup, dürli puwdoklaryň işgärleri, daýhanlar, ýaşar bilen duşup, olaň ýaşaýyş durmuş şertleri, şol sanyna zähmet çekmek, okamak, sağlaşykly ösmek üçin döredilýän mümkinçilikler bilen gyzyklanýar. Hemde kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça täze wezipeler kesgitliýär. Geçirilen halkara çärelerin hatarynda merkezi ady döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forum bar. Hormatly prezidentimiz berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe döwletimizi durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň iler tutulýan wezipelerini nazar almak bilen kämilleşdirilýän gadalaşdyrjy hukuk bunyadyny pogtalandyrmak boýunça işleň mundan beýle dowam etdirilmeginiň ören wajypdygyny bellädi. Soňra döwlet başdanmyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, hemmeleri Hadar deňiziniň güni bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz bu sene münasibetli gurulýan şäherleriň Hadaryň parakaçylygyň we alalaşygyň deňiz hökmündäki derejesini pogtalandyrýanlygyny bellädi. Şoň bilen baglykda Hadar deňizi boýunça halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip arkadagy serdarymyz bellädi we bu babatda vice-premierlere anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 15-nji 16-njy awgustynda geçiriljek deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulaq ministrleriniň Hadaryň kenaryna geçiriljek maslahatynyň ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň sağlaşykly ötürilýändigini, şeýle-de Türkmenistan halkara forumlarynyň geçirilýän merkezi hökmündäki ornuny pogtalandyrmakda ähmiýetiniň ýüze çykmasyny bellädi. Şoň bilen baglykda halkara forumyň guramaçylykly geçirilmegine ören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasda çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimiň puwdoklaryny şu ýylyň 7 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depkiniň 6,1 göterim derejesinde bolanlygyny kanagatlanma bilen bellädi.
Şeýle-de döwlet başdanmagy ykdysadiyetimiziň önümçilik puwdaklarynyň işini döwrüň talabyna laýyk ýagdaýda alyp barmak, olaň kuwatlyklaryny artdyrmak meseleleriniň wajypdygyna ünfüsekdi. Şunu yurdumyzyň fenagat toplumynyň owa hojalygynyň energetika ulgamlarynyň, ýalňyz energetika toplumynyň önümçilik düzümleriniň işiniň depkini ýokarlandyrmak, gaýtadan işleýän fenagatyň kuwatlyklaryny artdyrmak, şoň bilen birlikde yurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini, hususy telekeçiligi ösdürmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellidi we bu wagtda degişli ýol başçylara bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başdanmagy alim bilim, saglyk goraş, sport we ýaşlar tiýatraty orlaryny, jemgyýetçilik guramalaryny alınıp barylýan işlere üns çekip, bulgamlarda ýaýwanlandyrylan düýpli özgörtmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi ornuny zerur tagallalan edilmeligini bellidi. Şeýle-de 1 sentýabrda geçiriljek Magtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň 7-nji gurultaýynyň ýokary guramaçylyk derejesi üpçün edilmelidir diýip arkadagy serdarymyz sözüni dowam etdi. Şol wagtyň özünde sanlyk arasylygymyzyň 31 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň medeni maksatnamasynyň talabalagy taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Döwlet başdanymyz bu baradaky gurrun dowam edip, bayramçylyk münasibetli taýýarlanjak medeni köpçüliklerin çäreleň şahatlykly pursatlary, ýatda galyjy wakalary beslenmegi ornuny zerur tagallalan edilmeligini belledi we bu wagtda degişli ýol başçylara anyk görkezmeler berdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz sentýabr aýynyň ýurdumyzyň durmuşyna taryhy ähmiýetli wakalara baý boljakdygyny belläp, bayramçylyk münasibetli geçiriljek çäreleri, aýratynam 23-nji sentýabrda geçiriljek Türkmenistanyň döwlet maslahatyna häzirden gowy taýýarlyk görmeligini belledi. Maslahatda berqarar döwletimiz mundan beýlegem ösdürmegiň möhüm meselelerine ferediljekdigini aýdyp, arkadagy serdarymyz bu maslahaty ýokary derejede we guramaçylykly geçirmek üçin ähli zerur çäreleriň görülmeligini belledi. Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda şu ýylyň 7 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine basyp geçirilen göçme mejlisinde döwlet durmuşyna degişli başga da bir näçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, berkarar watanymyzyň güllap ösme uğruna alyp barýan işleriňizde ulu üstünlikleri arzu edýär. Şuun, awada milli syýahatçylyk zowlagyny hasyl mehmanhanasyny Hazar deňizi dostluk we ylanyşyk deňiz atdy. Ilmi amal maslahat geçirildi. Bu forum hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Daşary işler ministrliginiň gollaw bermeginde ow hojalyk we daşky urşaw goramak ministrligi tarapyndan uraldy. Hazar deňizi bilen bagly meseleler hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzyň alyp barýan daşary syýasatiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Hazar deňizi dostluk we ylanyşyk deňiz atly ilmi amal maslahatynyň gün tertibine Hazar bilen bagly möhüm uğurlar, syýasat, ykdysadyýet, sowda, ekologiýa, yntanperwer gatnaşyklar meseleleri girdildi. Maslahata ýurdumyzyň uğurdaş ministrlikleriniň we puwdaklaryň dolandyryş edaralarynyň ýol başçylary hemde hünärmenleri, alimler, şeýle hem Hazarýa döwletleriniň Türkmenistanda işleýän elçixanalarynyň, ýer halkara guramalarynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik gutgaşdyrjysynyň edarasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň üç maksatnamasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň, Ýewropa Birleşiginiň wekilleri gatnaşdylar. Forumyň dowamynda kenarýa ýurtlaryň durunlukly ötüşi üpçün etmekde, esas şertleriniň jemlenmesine esaslanýan hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleriniň giň germi ara alyp maslahatdaşyldy. Bu şertler ykdysady, durmuş we ekologiýa meseleleriniň bütew toplumynyň çözüdüni özüne jemleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanda işleýän düzüm edaralarynyň wekilleri hem çykyşlarynda bular barada bellediler. Hazarýa döwletleriniň elçixanalarynyň wekilleriniň çykyşlaryny Aşgabatda geçirilen 6-njy Hazar sammitiniň jemlerine ýokary baha berildi. Şol sammitde kabul edilen çözgütleriň hemde öňe sürülen başlanýyşlaryň durmuşa geçirilmegi babatynda pikir alışmalar boldy. Çykyşlarda şeýle hem deňize çykalgasy bolmadyk. Ötüp barýan ýurtlar üçin ulag ministrleriniň maslahatynyň öň ýanynda bu duşun geçirilmeginiň möhümdigi bellenildi. Hazar ägert ul ykdysady, energetika, ulag kuwatyna eýe bolan möhüm strategik sebitdir. Foruma gatnaşçylar onuň jemlerini jemlemek bilen Hazar tebitinde hyzmatdaşlygy, paragatçylyk we ödara ynançmagy puwtalandyrmagyň möhümdigi barada gyzyklygyny bildirýän ähli taraplaryň garaşlarynyň birdigini tadylar. Hemde Hazar deňdiriň ygtybary ekologiýa gorawlygyny, hemde umumy awdançylygynyň we ötüşiň bähbitlerini gulluk edýän onuň mümkinçiliklerini ösdürmegi üpçün etmekde, halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde puwtalandyrmagy zerurdygyny aýtdylar. Ýygnananlar bu duşu geçirmäge döredilen azaýyp şertler, şeýle hem tebigaty goramak we Hazar deňiziniň gurşawyny goramak hakynda
ýagdysız aladalar üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tüý türekden hoşalyklaryny beýan etdiler. Hadar deňdi dostluk we galaşyk deňdi atly ilma malumatlaryň çäklerini tegeli stoluň başyndaky özari pikir alşmalary boldy. Hadar tevti ulagdara serişdelerini çykarmak we ýermek boýunça iň iri dünýä merkezleriniň biri okumunda okulyny ösýär. Ähli umumy derejeli ulug geçerlikni ugurlýar. Şeýle şertlerde umumy diýipler çözmek, bar bolan ykdysady behbetleri, tebigatyň hakyky gowhary, ösümlik we haýwanat dünýäsiniň durly görnüşlerini öğrenbay. Söhbetde şuklaryň dowamında Hadar deňdiniň biologik köpdürlügini saklamak, ekologiýa deň agramlygynyň bozulmagyna ýol bermezlik zerurlygy bilen utgaşdyrylmagyň möhümdigi bellenildi. Добрый день, меня зовут Дмитрий Штапаченко, я постоянный координатор. Men Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň hemýeşelik utgaşdyrjysy Dmitri Shlapachenko. 10 awgustda Hadar deňdiniň güni giňden bellenilýär. Hadar deňdiniň meseleleri boýunça ören gyzykly maslahat geçirildi. Köp sanly çykyşlar edildi. Şolaň içinde Birleşen Milletler Guramasynyň ulgama bar. Birleşen Milletler Guramasynyň hasaplamagyna görä Hadar deňdi has gowy ösdürilip bilinýän ajaýyp suw giňişligidir. Ula ornam ösdürmäge Türkmenistanyň uly tagalla edýänligine biziň hemmämiz ýokary baha berýär. Bu ýeriň mümkinçilikleri ägirt ullyp hasaplaýar. Türkmenistanyň hökümetiniň dürli ýurtlar bilen birlikde Hadar deňdiniň meselelerini ören çynlygy garaýanlygy ýakymlydyr. Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň hökümeti bilen ören netijeli işleri alyp barýar. Türkmenistanyň başlangyjy bilen bu ýerde geçirilýän wakalar möhüm ähmiýete eýdir. Muň aýdyň misaly bolup, Merkezi Aziýa boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen kararnama hyzmat edýär. Elbetde biz abadada da ulug boýunça maslahatyň geçirilmegine garaşýar. Hormatly prezidentiň tagallasy bilen geçirilýän bu çäreleriň ählisi özara baglanşykly. Şoň üçin biz muňa Türkmenistanyň Hadar deňdine bolan toplumlaryň çemileşmesi hökmünde seredýär. Sag bolun. Men Aşgabatdaky Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy merkeziniň maksatnama ýolbaşçysy Ron Kasper. Bu möhüm waka. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adynyň çagyrylýanlygyma we gatnaşýanlygyma örenşat. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy hökmünde Hadar deňdiniň Türkmenistan şeýlede fevzi üçin nähil ähmiýetliligini düşünýär. 20 ýyl mundan ozal men Hadar deňdiniň daşky gurşaw maksatnamasyna bankyň wekili bolup işläpdim. Biz Türkmenistan hökümeti we Owa Hojalyk ministrligi bilen ýakyndan hyzmatdaşyk alyp barýar. Sag bolun. Maslahata gatnaşylar paragatçylyk, dostluk we galaşyk deňdiniň gününe bagyşlanan serginiň gymmatlary bilen tanışdylar. Şeýle hem Hadar deňdiniň günü münasibetli medeni sport şäherleri geçirildi. Sportuň durly görüşleri boýunça guralan ýarşlar gyzykly tarap bilen häsiýetlendi. Sagdyn durmuş ýöreleriň berkidilmegine, halk köpçüliginiň işin gatnaşýanlygyny alamatlandyran sport şäherleri durmuşyň ähli ugurlarynyň aýrylmaz bölümine öwürlendiginiň nowatdaky suwutnamasyna öwrüldi. Hadar deňdiniň günü münasibetli geçirilen şäherleriň çäklerini Türkmenistanyň Owa Hojalyk daş gurşaw goramak, Daşary işler, bilim, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleriniň bilelikde guramagyny, kenaraka sport şäherleri ýokary ruh bilenligi beslendi. Dayançyk tagaldyş we diňjalş merkezinde diňjalýan çağalaryň we Türkmen başagyrynyň mekdep okuwçylarynyň arasynda sportuň kenaraka voleybol, futbol, tanap çekmek, küş şaşka düzdüm, stol tenisi, suwra çekmek boýunça dürli derejedäki beýatçyklar geçirildi. Ýurdumyzyň tutuş dünýä ähmiýetli halkara şäherleriniň we forumlaryň geçirilýän merkezi hökümündeäki derejesini pogtalandyran forumuň maksatnamasy meden köpçülikliň şäherler aýdym saly çykyşlar arkaly baýlaşdyryldy. Ýerine ýetirilen aýdym saly çykyşlarda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynşy, dostlugyň wasp edildi. Milliligi ýugurulan çykyşlar ruh bilenlik bilen ýerine ýetirildi. Munyň özi arkadaly serdarymyzyň tagallasy bilen geçirilýän halkara şäherleriniň köp tarakly häsiýeti eýdiginiň nowatdaky suwutnamasyna öwrüldi. Şuwun Türkmenistan İçeri İşleri Ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adyny 10 nollarynjy harby bölümini hormatly bilen serkerdaşymyzyň mehriban atasy, gahryman arkadamyzyň mehrem kyblasy, İçeri İşleri idaralarynyň hormatly veterany, Mälik Guly Berdimuhammedowyň nysgalyk ömür ýoluny başlanan mert pederleriň ýolu dawamatly maksat geçirildi. Ýurdumynyň içeri işler edaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna işläp, watany gulluk etmeň nysgalyk mektebine döreden insanyň ömür hemde zähmet ýoluna bildirilýän bilen sarpanyň nişany bolan bu çäräniň aýraty manysy bar. Paýtagtymyzyň gözel künjeginiň birine ýerleşýän harby bölümde guralan şähere içeri işler edaralarynyň hormatly veterany, insan perwerligiň belent nusgasyny görkezden hemde ýaş harby gullukçylar üçin görülle öwrülen Mälik Guly Berdimuhammedowyň ýadygarlygine gül destelerini goýmakdan başlandy. Maslahatyň başyna oňatmyjlar gahryman arkadamyzyň ömrümiň manysy adly kitabyndan edebi saly kompozisiýa tomaş etdiler.
kıyamata doğan olup asırlara rovan olup pederi değil doğma dolup arka dağlı serdar gelli arka dağlı serdarım ak günlere himayet devlet kuşu başında taşında beş vilayet arka dağlı serdarım ak günlere himayet devlet kuşu başında taşında beş vilayet. Ahriman arkadamydan ata pendi perden boju diýen sözlerden oralyp, dana pederleriň nesilleri üçin elmi-dama ruhy dayançdygyny, sowulmaz faýadagyny bellediler. Atalaryň özlerinden soň nesilleri goýan ýol ýörelgeleri, ruhy mirasy, nurany ady zuriýatlar üçin öçmejek nur, ýagty şamçyrak diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Maslahatçylar hormatly belen serkerda başymyň mehriban atasynyň watany wepaly gulluk etmeň nusgasyny öwürlen, beýik işlerini münasip derejede dowam etmegi özleri üçin mukaddes borç hasaplaýanlyklaryny bellediler. Munyň özi hormatly belen serkerda başymyň mehriban atasynyň halkyň öňünde bitiren hyzmatlaryna, oň asyrly adamkäçilik häsiýetlerine, watana, halkymyza wepaly gulluk etmekde nusgalyk görelesine aýratyn sarpa goýulýanynyň aýdyň nişany öwürli. Hemde beýik insanyň nusgalyk ömür, zähmet ýolunyň halkymyzyň aýratyny ýaş garby gullukçylaryň kalbyna müdümlik orun alanynyň nowatdaky beýan otdurýar. Bay iş tejribesi, belent adamkäçiligi, insanperwer häsiýetleri we başarnagy bilen içeri işler idaralarynyň veteranlarynyň hemde harby we hukuk goraýjy idaralarynyň işgärläriniň şerede halk köpçüliginiň içinde uly awraýly serkerde ilhalar insan hökmünde tanalýan Mälik Gulagy Türkmenistanyň içeri işler idaralaryna köp ýyllaryň dowamyna çeken dörejlikli, halal, pek yüreklik hemde nusgalyk zähmeti, görelili gullugy, asyrly ahlak sypatlary bilen watan söýjüligin, watana, halka hyzmat etmegiň belent nusgasyny görkezdi. Her döwrüň öz beýik şahsiýetleri bolýar. Mälik Gulaganyň ykbalyna dörli döwürlerde, hatda juda çylşynly döwürlerde ýaşamak paýy düşüpdir. Ol döwürleriň içinden mert, gaýratly, watan söýjü insan hökmüne geçip gelipdir. Zähmetini, bilim tejribesini, zekinlik hemde başarnagyny il ýurduna bagş edipdir. Şeýdip ol, insanlyk mertebesini saklamagyň görelesini görkezipdir, ýörelgesini goýupdir. Mälik Gulaganyň durmuş ýoluny bugün nesiller dowamly öwrenýärler. Bu ýol insan söýjüligiň, watan söýjüligiň, gownaçyklygyň, ruhwenetligiň, mehribanlygyň, wepadarlygyň ýollar. Peder ýoly, mukaddes ýollar diýip maslahatda uly buýsançlan bellenildi. Ahriman arkadamyz peder ýoluny öz parasadyna ýorup, ösürip, döwlet syýasatynyň süňüne siňdirip geldi. Ol ýol watany söýmegiň, goramagyň, beýgeltmegiň ýollar. Maslahatyň dowamyna Mälik Gulaganyň sözlerine döredilen, eger ýigitler gaýrat üçin dogulýa, gideliň biz atalaryň ýolundan, hemde Ahriman arkadamyň sözlerine döredilen, ýaşasyn paraha durmuş atly aýdymy, şeýlede harby we hukuk goraýjy idaralaryň işgärlerini ýerine ýetirmeklerine hormatly belen serkerda başymyzy, Ahriman arkadamyzy, mehriban watanymyzy wasp edýän aýdymlar ýaňmany. Bu çykyşlaryň ählisi maslahatçylar tarapyndan dowamly el çarpışmalar bilen kabul edilip, olarda ýatançykmajak täsirler galardy. Maslahat tamamlanandan soňra oňatmajlar Mälik Gulaganyň ýadygärlik heýkelini synap, şöhratly pederiň geçen manily ömür ýoly barada söhbet etdiler. Peder ýoluny parasatlyk bilen dowam etdirýän arka dagly serdarymyzyň şeýle nurany sözi bar. Biz ata-enelerimiziň hemde maşgalanyň mukaddesligini arşa götürýän halkdyryz. Bu söz ata-ene maşgala mukaddesligini berk saklamak bilen bütün halkyny, oň şöhratly taryhyny, ýol ýörelgesini baýda edinmek baradaky parasatdyr. Milletiň ruhy ahlak gymmatlyklarynyň, duýgu düşünjesiniň, ananjynyň üzmüksizligini, bölünmezligi baradaky parasatdyr. Sonra maslahatçylar harby bölümiň muzeýine aýlanyp, hormatly belen serkerda başymyzyň mehriban atasy bilen baglanşykly muzeý gymmatlyklary bilen tanışdylar. Şeýlede maslahatçylar Mälik Berdimuhammedowyň gulluk ýyllaryny dolandyran moto hemde awta uluglarynyň sergisini synadylar. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälik Berdimuhammedow adynaky ýaşaýjy toplumynaky muzeýiň gymmatlyklaryň oňatmajlarda ýatançykmajak täsirler galardy.
hormatly Belen Serkarda başyamadan Mehriban atasy, İçeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mäli Qoly Berdimuhammedow ömrüni iliniň günniň awadan durmuşda ýaşama uğruna halal zähmete bagş eden ajaýyp insan hökmünde diňe bir içeri işler idaralarynyň işgärleriniň däl, eýsem ähli halkymynyň kalbyna müdümlük ýaşar. Şeýlede paýtatymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hem de mejlisiniň, Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň, Magtumuladyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň, Kärdeşe ýakylaşyklarynyň milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň hem de Bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna pederleriň mukaddes ýoly, nesilleriň aýdyň ýörelgesi ratly maslahat duşy geçirli. Onda çykyş edenler tutuş halkymyz aýratynda ýaşlar üçin görülen mektebine girilen watanyna ömrüni baglan gaýratlylygyň belent nusgasyny häzirki hemde geljeki nesillere ebedi miras goýan beýik insan Mäli Qoly Berdimuhammedow bugünkü gün hormat bilen sarpalanýar. Mäli Qolaga öz nusgalyk ömrüni ýaş nesilleriň alimli, bilimli, sowatly bolup ýetişmegine, mehriban watanymyzyň asuwdalagyna, halkymyzyň bagtyalygyna başlady. Adamın başına düşýän kynçylyklar onlar ruhanytligi, beýik maksatlara ýetmäge bolan ihlasy pogtalanýar ýa. Arkadaly serdarymyzyň mehriban atasynyň durmuşyň agyr ýyllaryna başyndan geçiren wakalary, onu beýik hyzmatlary bitirmäge bolan höwesi, ihlasy, iň esasy bolsa, gahrymançylygy döredýär. Mäli Qolaga watanyna hem de halkyna bolan kämil söýgüsi, günnelik işi, ruhanytligi bilen kynçylyklara döz gelipdir. Şeýlede arkadaly serdarymyzyň atasy Türkmen halkynyň milli däb desturlaryny ruhy ahlak gymmatlyklaryna aýratyn gadyr goýupdyr diýip bu ýysany bilen belläp geçdiler. Goý bu ajaýyp insanyň watança gerçegin görkeden beýik görellesi nesillerden nesillere geçip baky ebedilik ýaşamak hem de peder pendine ıgrarly watanyň beýik oglunyň münasip dowamy arkadaly serdarymyzyň janynyň sagry üçin ömrüniň uzak mertebeli başynyň aman, aýdyň maksatly beýik tutumly işleriniň elmidama rowaşlyklary etsenmegi ardy edildi. Şeýle hem Ahal Welaýat Häkimliginiň we Welaýat Medeniýet Müdürliginiň bilelikde guramaklaryna Welaýatyň Göktepe trawynyň Ydgan şäherçedindäki Mäli Qoly Berdimuhammedowyň adyny göterýän Medeniýet köşkünde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň durly ulgamlaryna uzak ýyllaryň dowamyna pek ýürekli zähmet çeken Mäli Qoly Berdimuhammedowyň hatirasyna nusgalyk durup pek ykbala tamgatly aýdym taýdanmatlygat geçirli. Matlagda gatnaşçylar ilki bilen Ydgan şäherçedindäki Mäli Qoly Berdimuhammedowyň adyny göterýän kimde bu töwerege aýratyn gözellik we mehir çaýyp oturan Mäli Qoly aganyň nurany heykeline ter gulleselerini goýdular. Bu goýulan tergül çemenleri gahryman arkadagly serdarymyda hemde tutuş türkmen halkyna nusgalyk görelli mektebini görkezip, özüniň ýaşan manaly ömrüni ilgün üçin haýyrly işlere bagşlan beýik insana, beýik hormatyň aýdyň suwutnamasydyr. Soňra mehmanlar welaýatyň dutarçylar toparynyň ýerine ýetiren milli aýdym sahalaryna diň sallalar. Şeýle hem bu ýerde gahryman arkadagymyzyň ýitip aýgatyndan syzylyp çykan kitaplarynyň giňden guralan sergitine tin etdiler. Soňra medeniýet köşküniň saknatyna, welaýatyň medeniýet müdürliginiň sunudy saatlarynyň ýerine ýetirmegine Mäli Qoly aganyň urşuň ýowuz ýyllaryna gabat gelen çağalyk we ýetginjeklik döwrüniň kynçylyklaryna söhbet açýan edebi saatly çykyşlar görkezildi. Gahryman arkadagymyzyň mehriban kyblasynyň durmuşyndan söhbet açýan Döwlet Guşy romany hemde şol roman esatyny döreden ömrümiň manysy atly kitaplarynyň çeper geçip bilen janlandyrylyk görkezilmegi, hakyky merdi-merdanalygyň, watansöýçiligiň hemde lewlerine ıgrarlygyň belent nusgasy bolup, bu maslagada gatnaşylan köňüllerini ornady. Bu ýerde görkezlen çykyşlar watan izilligi bilen watanyň adyny beýgelden, bütün ömrüni oň mukaddesligine bagş edip, dagyny, deňdini, derýatyny hemde belent daglaryny ýürekden söýüp, oň topragyna bagyryny bagdaşdyran merdanalaryň hiç haçan undurulmaýanlygyny, hemişe ýüreklerde ýaşaýanlygyny äşkär etdi. Soňra matlagda gatnaşçylar Mäli Qoly aganyň ömür we durmuş ýoly hakkynda gyzykly hemde täsirli gurrunlar berdiler. Mäli Qoly agany gören hemde oň bilen gatnaşyp duý demek bolan Ydgan şäherçetiniň ýaşaýjylarym durly ýyllaryň ýatlamalary bilen öz buýsançlaryny beýan etdiler. Dawran dowamyna sunudy saatlarynyň belentden ýerine ýetiren aýdym taýlary hemde tantlary dawra gatnaşçylary ruhy lezzet paýlady. Ýerine ýetirilen aýdym taýlarda gahryman arkadagymyzyň hemde arkadagly serdarymyzyň dünýä nusgalyk beýik işleriniň, watan edilliginiň, erkana durmuşyň hemde asuda asmanymyzyň wasfy öz beýan tapdy. Dawra gatnaşçylar ýurdumyzy gulledy we sürüp halkymyzy bolelin durmuşda ýaşadyp nurany geljek alyp barýan gahryman arkadagymyda hemde arkadagly serdarymyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.
Türkiye Respublikasynyň Konya şäherinde dowam edýän 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlaryny türkmen turgunlary üstünlükli çykyş edýärler. Halkara oýunlaryny iýleşdiribden gazanan ýeňişleri türkmen sportunyň bilendikleri galýanlygynyň aýdyň suwtnamasyna urilýär. 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlarynyň çäklerini agratletika boýunça geçirilen ýarışda iýleşlerimiz ýeňişlerini bayram etdiler. Onda ýurdumynyň agratletika boýunça ýygyny topanyň turguny, Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar teatraty baş müdirlігiniň 6-njy sport mektebiniň tälimçisi Kristina Şermetowa dinanlaryň arasynda 55 kilogram agran derejesine çykyş edip, tilterläp götürmekde 89 kilogramy, itekläp götürmekde 105 kilogramy, umumlukda 194 kilogram götürüp, bir altyn hem de 2 gümüş medallara munasip boldy. Şeýle-de Daşary welaýatynyň sport we ýaşar teatraty baş müdirlігiniň Gurban Sultanyjadynyň ýetrawynyň 1-nji sport mektebiniň tälimçisi Ýulduz Jumabaýewa dinanlaryň arasynda 49 kilogram agran derejesine çykyş edip, tilterläp götürmekde 74 kilogramy, itekläp götürmekde 93 kilogramy, umumlukda 167 kilogram götürüp 3-nji orna hem de 1-nji medala munasip boldy. İlleşleriminden gazanan üstünlükleri ýurdumyzda arkadaýly serdaramynyň ýoly başlygyna sportuň hem de beden terbiýanyň ýokary netijeleri götürilýäniň aýdyn futnamasydyr. Hormatly anlaryň wasa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 12-nji awgustda saat 20-den 13-nji awgustda saat 20-nji boljak habarda Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan welaýatyna az bulut howa bolup, Demirabad günnordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal ufer howa gijesine 23-28 gradus maýl, günnüzüne 33-38 gradus ysy, kenarky taraplarynyň bolsa 30-35 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna açyk howa bolup, Demirabad günnordan teleskopda 6-11 metre ýetýän şimal ufer howa gijesine 19-24 gradus maýl, günnüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna açyk howa bolup, Demirabad günnordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal ufer howa gijesine 18-23 gradus maýl, günnüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk howa bolup, Demirabad günnordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şimal ufer howa gijesine 19-24 gradus maýl, günnüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşary welaýatyna açyk howa bolup, Demirabad günnordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal ufer howa gijesine 18-23 gradus maýl, günnüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, Demirabad günnordan teleskopda 7-9 metre ýetýän şimal ufer howa gijesine 21-23 gradus maýl, günnüzüne 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 13-nä magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Eziz wataşlar, Tomat pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň iç şoklusynyň gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik araççylyk tertip düzgünlerini berja etmegde maksat berýär. Mehman ileşler, bular berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda şereflenýär. Ýahly şerefiniň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolyň, eziz adamlar.